Türkmenistanda yanvar ayının başında duydansız gymmatlan alkogolly içkilerin bahasy gaýtadan arzanlady. Olaryň bahasy takmynan öňkü derejesine gaýdyp geldi. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 22-nji ýanwarda Balkan welaýatynyň maglumat berdi. Spirtli içkiler satýan dukanlarda ozal 20-30 manatdan 30-40 manada gymmatlan araklar ýene-de öňkü bahasynyň satylyp başlandy. 80 manada gymmatlan araklar hem öňkü bahasynyň ýagny 60-70 manatdan satylýar. Dip habarçymyz aýtdy. Ýatlasak 9-njy ýanwarda Liwapdaky we Mardaky habarçylarymyz täze ýylyň başyndan alkogolly içkileriň bahasynyň duýdansız 20-30 göterim gymmatlandygyny we munyň esasan yerli çakyr kärhanalarynyň önümlerinde göze iýilýändigini habar berdiler. Balkandaky habarçymyz bilen anonim şertde söhbetdeş bolan telekeçileriň bir näçesi bahalaryň gaýtadan aşakladylmagynyň sebäbini söwdanyň pes bolmagy we döwlet tarapyndan berilen tawşyryk bilen düşündirýär. Araklar gymmatladylandan soň alkogol tabyn adamlar öňküsýaly günde yarım litr dälde takminan 3 gününe yarım litr arak tatyn alyp başladylar. Bu sewdanyň we girdijiniň peselmegine getirdi. Bu alkogol sewdasyny edýän emeldarlaryň bähwidine bolmady. Sebäbi bu ýagdaý alkogoly tabyn adamlaryň azalmak ähtimallygyny hem getirip bilerdi. Sol sebäple häkimetler alkogoly ýene öňkü bahasyna getirmegi tawsyrdylar. Dip ýagdaýlardan habarly Balkanly telekeçi bellidi. Azatlyk baýdylanlar barada Balkanyň häkimetlerinden şol sanda söwda edarasyndan kommentari alyp bilmedi. Ýöne alkogolly içkileriň arzanlandygy we olary öňkü bahasyna getirmek üçin ýokurdan tawşyrygyň berilendigi baradaky maglumaty garaşsyz neşir Türkmenistanyň kronikasy hem tasdiklaýar. Neşir öz ýurt içindäki habarçylaryna salgylanyp 19-njy ýanwarda çap eden maglumatynda ýurdun söwda we daşary ykdysady gatnaşyklar ministrliginiň alkogolly içkileriň bahasyny arzanlatmak barada buyruk berendigini aýdýar. Azatlyň bu barada ýurdun agzalýan ministrliginden telefon arkaly kommentari almak synanşyklary oňy netije bermedi. Ýurtda alkogolly içkileriň bahasynyň duýdansız gymmatlamagy we indem gaýtadan arzanladylmagy hemde bularyň sebäpleri barada ilata açaçan resmi düşündürüş berilmeýär. Bu barada ýurdun berk döwlet gözegçiligindäki media serişdelerinde hem hiç ýyly maglumat göze ilmeýär. Ýöne bu waka ýurtda öndürilen alkogolly içkileriň goşmaça tölegleriniň möçöriniň artdyrylan mahalyna gabat geldi. Türkmenistanyň Adalet ministrliginiň web sahypasynda çap edilen ýurdun salgytlar hakyndaky kanununda 2014-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap ýurtda piwanyň goşmaça töleginiň möçöri onuň bahasynyň 34,5 göterimine barabar boldy. Tebiği üzüm çakırı, güýçli spirtli içkiler, likörler ve düzümünde alkogol bolan gaýry alkogolly içkiler, üzüm lödrösünden başga şeýle hem düzümünde alkogol bolan çakır serişdeler üçin goşmaça tölegiň möçöri düzümünde 20 göterim we şoňa çenli alkogol bolan içkiler üçin bahasynyň 44,85 göterimine, düzümünde 20-den 30 göterime çenli we 30 göterim alkogol bolan içkiler üçin bahasynyň 70,35 göterimine, düzümünde 30 göterimden ýokary alkogol bolan içkiler üçin bahasynyň 88,55 göterimine barabar boldy. Garaşsyz Türkmen News neşiriniň online zakon.kz web sahypasyna salgylanyp 9-njy ýanwarda çap eden maglumatyna görä mundan ozal bu görkezjiler değişlikde 30, 39, 61 we 77 göterime barabardy. Türkmenistanda alkogol önümleriniň bahasy soňky gezek geçen ýylyň başynda gymmatlapdy. Bu waka ýurtda daşary döwletlerden getirilen alkogol önümleri üçin salynýan gümrük tölegleriniň möçöriniň tas 2 hesse ýokarlanmagy bilen utgaşypdy. Türkmenistanyň hökümeti alkogol önümleri boýunça import eksport maglumatlaryny şeýle-de spirtli içkileriň harçlanyşy boýunça sanlary, alkogola ýolugan adamlaryň näçesiniň hasaba alınandygyny äşkär etmeýär. Azatlyň munyň bilen bagly sorawlaryny hem jogapsyz goýýar.